23 ýanwarda Mary şäheriniň ähli edara karhanalarynyň işgärleri arastaçylyk işlerine çekildi. Olary edaralaryň işlerini we ýollaryň kenarlaryny arastalatdylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerini regiondan habar berdi. Ýol kenaryndan her işgäre 3 adymdan yer paýlap berdiler. Ol ýerler pil bilen agdyrmaly, guran otlar aýyrmaly we ýany odalar süýse bilen süpürmeli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Adatça Türkmenistanyň döwlet edara karhanalaryna işleýän we büdjetden aýlyk alýan raýatlar şoňa meňzeş köpçülik çärelerini hemde mejbur arastaçylyk işlerine çykarylýar. Ýöne bu sapar Maryda hususy edara karhanalarynyň işgärleri hem köçä çykarylyp arastaçylyk işlerine çekildi. Diňe büdjet işgärlerde leýsem hususy edaralar we dukanlar hem öz uçastaklaryny ýol gyralaryny arastalamaly diýip buyruk berildi diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Etraplardaky döwlet edara karhanalarynyň işgärlerine Mary Bayramaly magistral ýolunyň gyrasyna çöp çalamlar çapdyryldy we çapylan çöpler olara otladyldy. Muny habarçy aýtdy. Ýöne bu ýerde ýene-de bir ýagdaý bar, ýagny etraplardaky karhanalaryň büdjet işgärleriniň arasyny özleri ýowara çykman öz orunlaryny hakyna tutma adam uğradyan raýatlar hem bar. Olar öz deregine adam tutýarlar. Tutýan adamlaryna 16 manatdan pul berýärler diýip habarçy berdi. Maryda güýçli dep günne alınıp barlayan arastaçylyk işleriniň anyk sebäpleri aýdylmaýar. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä vilayatda döwlet gödäwçilik gullugynyň işgärleri aýlanýar. Olaryň haýsy edara haçan barjagy belli däl, duýdurman aýlanýarlar. Şol sebäpden ähli edaralara gödäwçilik gullugynyň barlyklaryna taýin bolmak tapşyryldy diýip habarçy sözüne goşdy. Onuň maglumatlaryna görä döwlet gödäwçilik gullugynyň barlyçylarynyň Bayramaly şäherine de barmagyna garaşlýar. Bayramaly şäheriniň içinde hem Mary şäherine ýaly güýçli arastaçylyk işlerini geçirýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Marynyň köçelerini alınıp barlayan soňky giňgerimli arastaçylyk işleri barada Azatlyk radiosy 18 ýanwardan bäri habar berip gelýär. Lebap vilayatynyň döwlet dukanlarynda arasalanmadyk ösümlik ýagynyň, unyň we çilimiň gyçylygy saklanyp galýar. Munyň bilen bir wagtda käbir azy karitlarynyň bazarlardaky bahalary gymmatlaýar. Lebabyň käbir etraplaryndaky döwlet dukanlaryna oktýabr aýyndan bäri un berilmeýär. Adamlar oktýabr aýyndan bäri özleriniň her aý paýok görnüşine ardan bahadan satyn alýan ununy alyp bilmeýärler. Çilim hem tapdyrmaýar. Adamlar her gün diýen dukana baryp nowaty durýarlar, ýöne alyp bilmän ýylaryna gaýdýarlar. Adamlar zeyrenýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä dukanlarda arasalanmadyk ösümlik ýagy wagtal satywa çykarylýar. Ýöne bu nowaty duran adamlaryň 10%-ne hem ýetmeýär. Ýagy satyn almak üçin de ýaşaýan ýeriňe degişli öý dolandyryş edarasyndan her gedek spravka eltmeli. Adamlaryň her birine diňe 1,5 litr ýag satylýar diýip habarçy bellidi. Şol bir wagtda dol döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan käbir azy karitlaryny şol sanda künjara hususiýetçilerden 6-7 esse gymmat bahadan satyn alyp bolýandygyny hem aýdýar. Döwlet bahasy 80 teňe bolan 1 kilogram künjary hususy dukanlarda 6 manatdan satylýar diýip ol belledi. Munyň bilen bir wagtda habarçy bazarlarda we hususy dukanlarda süýt, gatyk et hemde ýumurtga ýaly azyk önümleriniň bahalarynyň da gymmatlap başlandygyny aýdýar. Häzirki wagt bir ýumurtanyň bahasy 2 manatdan bahalanýar diýip habarçy nygtady. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri täze bayramynyň öňü sirasynda ardan bahadan satylan käbir azyk önümleriniň narhlarynyň gaýtadan gymmatlap başlandygyny aýdýar. Täze bayram döwründe düýp sowanyň 1 kilogramynyň bahasy 2,5-3 manatdan satylýardy. Häzir 5 manatdan bahalanýar. Hyýar pomidorlaryň 1 kilogramy öň 5 manatdandy, indi 8 manatdan satylýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy gurrun berdi. Ýatlasak täze bayramçylygynyň öň ýany Azatlygyň habarçylary paýtagtyň bazarlarynda adaty bolmadyk miwe bolçulugynyň emele gelendigini habar beripdiler. Şonda bazarda hökümet gözegçiliginde ýörite söwda nokotlary hem döredilipdi. Şeýle-de ýurdun beýleki regionlaryndaky döwlet dukanlarynda da käbir azyk önümleri şol sanda miweler döwletiň kesitlen bahasyndan satyldy. 24 dekabrda Marynyň döwlet dukanynda adam başyna çäkli satylan towuk budyny almak üçin uly nowatyň dörendigi hem habar berildi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň gyçylygy we bazarlarda gymmatçylygy indi 3 ýyla golay wagt bäri saklanyp galýar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler.
Lewap welaýatynyň darganaty etrawynyň ýaşaýjylary etrapda tiýil kömek ulaglarynyň ýetmezçiligini başdan geçirýär. Azatlygyň bu welaýatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä etrap hastakhanasyna tehnik näsadygy bolan 10 töwereg tiýil kömek ulagy maliýe kynçylyklary sebäpli wagtyna işe girdilmeýär. Olaryň sürüjüleri töleksiz iş ruhsatyna çykaryldy. Bularyň jekmejeklikleri barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerine 24 ýanwarda habar berdi. Darganatanyň etrap hastakhanasyna diňe 2 tiýil kömek ulagy hereket edýär. 10 töwereg tiýil kömek ulagy döwük. Pul meselesi sebäpli olara ätýä şaýlary satyn alyp bilmeýärler diýip Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy regiondan maglumat berdi. Onuň sözlerine görä hatardan çykan ulaglar tiýil kömek gullugynyň garažyna saklanýar. Tehnik näsadygy bolan ulaglaryň sürüjüleri töleksiz iş ruhsatyna çykaryldy. Tiýil kömek lukmanlaryna bolsa keselhananyň içinde 0,5 stavka ýagny iş ýükü bilen hak tölenip nowatçylyk etdirýärler diýip habar çaýtdy. Tiýil kömek zerurlygy bolan raýatlar näme etmeli diýen mesele çözülmän galýar diýip ol sözüne goşdy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan darganaty etrawyna uzak bolmadyk bir obanyň ýaşaýjysy, ýaşuly adam özüniň tiýil kömek gullugyny jaň edenden soň başdan geçiren tejribesi barada gurrun berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli obanyň hemde habarçynyň gurrun döşüniň adyny mälim etmekden saklanýar. Onuň sözlerine görä darganaty ýaşuly geçen hepde gyssaly saglyk meselesi ýüze çykanyna tiýil kömek gullugyny jaň edýär. Ol 7 sagatlap gyssaly kömege garaşýar, emma tiýil kömek geler ýerde gelmeýär. Tiýil kömekden derek bolman soň ol öz ýagdaýynyň agyrlaşanyny gurrun berdi diýip habar çaýtdy. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň darganaty etrawynaky tiýil kömek ulaglarynyň ýetmezçiligi barada etrap hastakhanasynyň kommentariýa almak syňaşyklary netije bermeýär.